Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnüligi gepleşigimizde başlaýar. Daşowuz vilayatynyň Özbegistan bilen serhedinde ýaşaýan Mehriban gelin indi 5 ýyla golay wagt bäri adamsyny we ogluny görüp bilmeýändigini aýdýar. 35 ýaşyndaky gelin muňa Özbek Türkmen serhediniň golayyndaky ilat üçin ýeňilleşdirilen wiza düzgüniniň ýatyrylmagynyň sebäp bolýandygyny gürrüň berýär. Mundan ozal Özbegistanyň Türkmenistanyň serhed ýakadaky ilatyna hiç ýyly wizasyz 3 gün geçmäge ruhsat berilýärdi. Şol sebäpli Özbegistanyň raýaty bolan adamym her aýda Türkmenistana arkaýyn gelip bilýärdi. Bu düzgüniň ýatyrylmagy bilen adamym we oglumy ýurtdan çykaryp Özbegistana iýerdiler diýip Mehriban Azatlyk Radiosyna gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä adamsy Türkmenistanyň raýatlygyny alyp daşowda iş tapmak üçin köp tagalla eden bolsa-da onuň bu synanşyklary başa barmandyr. Gepin gerdişine görä ýatlasak mundan ozal Türkmenistanyň we Özbegistanyň serhed ýaka regionlarynyň ýaşaýjylaryna ýeňillikli syýahat mümkinçilikleri döredilip, olar goňşy ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasyz geçip bilýärdiler. Bu düzgün 2013-nji ýylyň güýdünde ýatyrlandan soň inni serhed ýakalarynaky adamlar Türkmenistanyň Demirhazyk goňşusyna gidip gelmek üçin 10 günlük wizany almaly bolýarlar. Emma adamlar 10 günlük bu wizany almak üçin resmi namalaryň ençemesini taýýarlap, soňra-da Aşgabatda bir näçe ýerdek gidip gelmek üçin hem wiza töleginden başga-da yüzlerçe manat çykdaja etmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Mundan daşary hem migrasiýa gullugynyň işgärleriniň adamsy Özbegistanly gelinlere berýän şahsiýeti kemsediji soraklaryna hem döz gelmeli bolýarsyň diýip Mehriban gelin gürrüň berýär. Resmi namalary ýygnamak üçin ençeme edara barmaly bolýar. Bir harpy ýalňyş bolsa-da hemme zada gaýtadan başlamaly. Olary ýygnanyňdan soňra-da Aşgabatda bir näçe ýerdek baryp gelmeli. Ýol harajatlaryň 170 Amerikan dollary möçürdäki wizadan has gymmada düşýär. Ondan başga-da migrasiýa gullugynyň işgärleriniň näme üçin özege durmuşa çykdyň, ol ýerde näme işlejek bolýan diýen ýaly kemsediji sözlerini eşitmeli bolýar diýip Mehriban gelin aýdýar. Türkmen-Özbek serhediniň ýakasyndaky adamlar üçin ýeňilleşdirilen wiza düzgüniniň ýatyrylmagy derarly öz dogan garyndaşlaryny görüp bilmeýän ýa-da olaryň ýasyna, toýuna wagtynda gatnaşyp bilmeýän başga-da ýüzlerçe maşgala bar. Ýakyny Azatlyk Radiosy bilen habarlaşan we Özbegistandan Türkmenistana gelin bolup düşen Dilobar gelin ýeňilleşdirilen wiza düzgüniniň ýatyrylmagy sebäpli öz ejesine soňky ýoluna uğratmak üçin atasy öýüne wagtynda baryp bilmeýändigini gürrüň beripdi. Yeri gelene ýatlasak 2004-nji ýylyň noýabr aýynda Buharada iki döwletiň prezidentleri duşanlarynda raýatlaryň özara gatnaşyklary we serhed ýakasyndaky vilayetlerde ýaşaýan raýatlary ýeňilleşdirilen gatnaw tertibi dogrusunda hökümetary ylalaşyga gelinipdi. Emma ýokarda hem belleşme ýaly 2013-nji ýylda Türkmen-Özbek serhediniň golaýyndaky adamlara niýetlenen ýeňillikli wiza rejimi ýatyrylypdy. Bu adamyň sebäpleri we munyň haýsy tarapyň isleýi boýunça edilenine barada hiç ýyly maglumat berilmedi. Öz sebätiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň käbir adyk öňümleriniň sewdasyndaky çäklendirmeler dowam edýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmesi şu günler paýtagtyň dukanlaryny diňe gandyň çäklendirilmän satylýandygyny, şekeriň satuwyny bolsa käbir goşmaça şertleriň girdilmegini alyjylara teklip edilýändigini gürrüň berdi. Gaty gant satuwda bar. Onuň 750 gramlyk kutusynyň bahasy 6 manatdan başlap, käbir ýerlerde 13-15 manata ýetýär. Geň ýeri 50 gaplynyň gant kutulardaky gantdan has gymmat satylýar diýip özüni mekan diýip tanadan Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlyk Radiosyna gürrüň berdi. Gandyň kutusynyň ýüzünde türkmen dilinde ýazylan ýazgy onuň Türkmenistanyny gaplanan hakynda habar berýär. Imma öndürülen ýeri we wagty görkezilmeýändir. Şol bir wagtda da garaşsyz çeşmeler bu gandyň Ukrainada we Iranda öndürilip Türkmenistanyny guta gaplanan haritdygyny aýdýarlar.
Şuunlar paýtagtyň dukanlaryna şeker gytçylygynyň kem-kemden gowşap barýanlygyny yerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Bu nowatlaryň uzalky hepdiler bilen deňeşdirilenine azalýanlygyny aýdýarlar. Emma şekeriň suwdasy goşmaça şertlerin girizilmegine amala aşyrylýar. Iň arzan şeker 4 manat 80 teňgeden satylýar. Onu her adam başına 1 kilodan erýärler. Şol bir wagtda da adamlar ýene de gaýtadan nowata durup 2-3 gezek satyn alyp bilýärler. Muňa satyjylar ýa-da dükanyň ýolbaşçylary tarapyndan garşylyk görkezilmeýär diýip aşgabatly mekan aýdýar. Mekan käbir dukanlarda her adam başına 2 kilodan satylýan şekeriň satylmagyna duş gelenligini, emma dukan eýeleriniň onuň gapdalyndan başga harytlary goşup satýanlygyny gurrun berdi. Şenbe günü men Berkarar Suwda merkezine ýerleşýän Kamil dukanyna bardym. Şekeriň nowatyny 50 goloy adam durdy. Her adam başına 4 manat 80 teňgeden 2 kilogram şeker satylýar. Emma şeker satyn alýanlar bir banka ýaşyl nohut ýa-da bahasy 3-4 manatlyk bir banka mewe suwuny hem hökman satyn almaly bolýarlar. Oktyabr aýyna Türkmenistanda şeker, günewakar we paýta ýaglary gyt harydy urilipdi. Ulu nowatlaryň emele gelmegine sebäp bolupdy. Bu adyk önümleri ýurduň dukanlaryna çäklendirilen görnüşde ilata satylypdy. Geçen hepdäniň aýagyna ýagyň, şekeriň has ulu mukdarda satuda peýda bolmagyny käbir syýynçylar nagd dollar suwdasy doly ýatyrylan we daşary ýurt valyutasyny bank hasaplaşygyny çäklendiren Türkmen hökümetiniň daşary ýurtlar bilen suwdany amala aşyrýan käbir telekeçilere daşary ýurt valyutasyny hasaplaşygy amala aşyrmagy ruhsat bermegi sebäp boldy diýip aýdýarlar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda ýurdun daşyna puly bermek boýunça resmi düzgünlere täze ütköşüklük girdildi. 1-nji noýabrda girdilen täze düzgün ýurdun daşynda okuyan studentlere puly bermek mümkinçiligine degişli Adatlyk Radiosu bu düzgünüň jekmejekleri we ilata ýetirýän täsirleri barada Türkmenistanly Syňçy Amanmurat Bugaýewden gurrun bermegi haýyş etdi. Türkmenistanda soňky günlerde ýurdun daşyna puly bermek meselesinde täze çäklendirmeleriň girdilenligi barada maglumatlar gowşa. Şol ütköşüklükler nämeden ibaret? Puly bermekler bar ütköşüklük. Öň meselem enata ýurdun daşyna okuyan ogul gyzyny ýa atyny şu gerekli dokumentler jemlenden soň talap edilýän dokumentler. Şondan soňra şu merkez banklara baryp uğradyp bilýärdiler puly. Studente ýurdun olamyny çäklendirilen şol inni meselem atasy uğratjak bolýardy agtygynyň ýyzyndan puly. İslamyk bankdan uğradyp bilen okdy öz pensiýasyny alýan bankyndan uğratmaly. Meselem Türkmenistan bankynyň Aşgabat şäheriniň içinde bir kran şahamçasy bar, şondan bar pensiýa alýarlar. Meselem şu Türkmenistan bankynyň Mir 3-däki şahamçasynyň pensioner baryp şonu diňe şu özüniň pensiýasyny alýan bankyndan uğradyp bilýär. Edil şol studentin ejeti hem hakysy bardy. Olaryň uğratjak bolsalar, meselem ejeti döwlet idarasyna işleýär, döwlet idarasy Halk bankyna değişil. O barıp Halk bankyndan uğratmaly ejeti. Hakysy Türkmen Maşy bankyndan uğratmalylar. Ne şular 3 banka barmalylar, öň bir bankdan uğradyp bolýan bolsa, noýabrda girdilen düzgün şol. Olaryň üçüňi uğradýan sebäbi bir adam ýeterlik pul uğradyp bilmeýär şeýle. Bu sebäpden pensiýan köp bolany $250 bolýar nemeden bir hökümet kursundan. Kendine şonu uğradyp bilýän da pensiýandan artykmys gelýän pulu uğradyp bilen okun milyon dollaryň bolanydy. Indi häzirki çäklendirme şu günler adamlara nähili täsir ýetirdi. Täze bank düzgünüň adamlara ýetirýän täsiri ýurdun daşyny okumagyna ýardam etjek bolýan pensionerler üçin bir gat agyr ýagdaý sebäbi olaryň kimisi 70 ýaşan, kimisi 80 ýaşan, kimdir biriniň uğratmagy bolmasa olar şu banklara barby bilen oklar
oklar barıp bir düşünşüben bilen oklar. Garaz ilgun öňüm nowata durup 3 günne uğradyp bilýän bolsa bir studentin ýygynyň şo dedilen pul summasyny häzirne men tanışlym gururum berýär. Kesinden şol 9 güne 10 güne çelli dowam edýär diýär. Şo bir summany uğratmaklyk. Şol bir çağa puly uğratmak üçin tutuş maşgalanyň toparlanyşyp banklara barmagy ýurdun daşyna puly bermek bilen bagly resmi düzgünlere bagly. Siz şu düzgünler barada ýene ýatlasaňyz. Studentin ählisi ýene howplarlary barıp şu gerekli resmi namalary düzüdip telim mullap nowata durup şol plastik kartlary açdyrdylar. Kimde kim özüniň ýurdun daşyny okayan ogul gyzyny artyk soğluğunu pul uğratmakçy bolsa birinciden şol özüniň gazançy hakyndaky resmi guwanama spravka gerek, ondaşyndan garnaşlyk derejesini tasdik edýän guwanama spravka gerek. Şeýle hem pul uğradylýan ýaşydyň gyýyň ýurdun daşyny haýsy ýurtda okaýar, haýsy okul zaýyny okaýar, muny tasdikleýän dokument gerek. Hem de pasportlaryň kopýasy gerek iki tarapynda. O garnaşlygyň da sen ähli garnaşyňa iýer bilen ok ýa enatasy bolmaly, ýa dogany bolmaly, ýa da mamasy, enesi, atasy, babasy bolmaly. Şonun da garnaşlary pul berme ruhsat edilen ok, ondan sonra umum uğradylýan pul ayrı banklardan uğradylsadyr, umuman kompýuterda hasaba alınıpdyr. Bir studente bir ayda $1,000 artyk uğratma ruhsat edilmeýär. Türkmenistan'a bir studente $1,000 uğratmak üçün bir maşgalan agzalary 4-5 adam bankın şahamçalarına gatnap nowatlarda irka bolup durmaly şeýdi. Ulu kynçylyklar has sylsyrlaşdyrdylarmy noýabr aýyndan başlap. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Dünýä derejesinde ahal tekatlary boýunça iş alyp barýan esasy edaralaryň biri Orsiýetiň atçylyk boýunça ilmi barlyk instituty soňky 30 ýylyň dowamında Türkmenistanda tohum arasalygynyň ilmi barlyklary esasynda tasdiklanan ahal tekatlarynyň sanynyň 96,8% derecesinden 11%-a çenli azalanlygyny aýdýar. Şeýle-de Orsiýetiň atçylyk boýunça ilmi barlyk instituty özüniň türkmen atlary döwlet konserni bilen 2014-nji ýylda hyzmatdaşlygyny ýatyranlygyny 2011-2012-nji ýyllarda öz laboratoriýalarynda ahal tekatlarynyň ganyny barlamak boýunça geçiren işler üçin 958 sany attandyňa 577 üçin tölegiň ýerine ýetirilenligini habar berýär. Orsiýetiň atçylyk boýunça ilmi barlyklar institutynyň bu maglumatlary Ýewropada döredilen we türkmen atlary boýunça iş alyp barýan Yanardağ atly halkara ekspertler merkeziniň ýüzlenmesine beren resmi jogabynda öňe sürýär. Azatlyk radiosy Yanardağ atly halkara ekspertler merkezine berilen bu maglumatlar barada bu merkeziň ýolbaşçysy geldi Kariýew bilen söhbetdeş boldy. Bir berilen jogap halkara ekspert merkezin adyna uğradylan jogap biz resmi ýagdaýda diňe Türkmenistana däl bütün dünýä boýunça ahal tekatlaryň gelip çykyşy boýunça bir türkmen alawaýyň gelip çykyşy boýunça alyp barýan işimiz bar. Şol ýagdaýda da maňa jogap berdiler. Beýannamada aýdylýan wadyň netijesi diýeli umumy ahal tekatyň näme sany bar bolsa Türkmenistan soňky bir 20-30 ýylyň içinde Türkmenistana şu umumy atlaň sanynyň içinden ozal 96-97% goly barlanan bolsa şu wagtda döwürde 11% taşar. Ol mehemelim azalyp o ýagdaýda hiç şeýle tohumçylyk iş geçirilmeýänligini doğru şonu tasdik eder. Orsiýetiň atçylyk boýunça ilmi barlyklar instituty nähili işler alyp barýar we umuman häzirki döwürde postsovet regionunda şonuň nähili ähmiýeti bar. Statusy nähili şol edaranyň. Oň ähmiýeti gatyly sebäbi bir ahal tekatlaryň ganyny garşdyrma mesele hol 70-nji ýylda bir kesel boldy bu Türkmenistana. Ýöne şonu Orsiýet
tarafından näle umumy Soyuz tarafından institutu tavşyrly hem ahal tekatyň hem azlygy hem gelip çykyş iň gadymy tohum diýip şoňa aýratyn şol institut özi gözegçilik etmeli resmi ýagdaýda tavşyrylan ol institutu. Hemme atlara da serdiýär ýöne ahal teka aýratyn önsberlýär. Sebäbi iň gadymat hemem sany oýunça iň pesatçylar. Onuň şo taýda ýürüýte bölüm bardy. Ana şoň bilen menem işleşýärdi. Men şol işe men 98-nji ýylda oň ähmiýeti gatyly sebäbi şu wada çenli nirede dünýede ahal teka atlar barada maglumat bar bolsa şoňa jemlenýär. Onuň çykarylýan halkara statbook diýilýär-de şoňa tohumçylyk kitaby. Gelip çykyşy boýunça tohumçylyk kitaby bar. Şoň 10-njy tomuna çenli çykarılan ýeri şol ýanky Orsiýadyň atçylyk instituty, ilmi barlyk instituty. Ýanarda gatly halkara ekspertler merkeziňiziň şu Orsiýadyň atçylyk boýunça ilmi barlyklar institutyna ýüz tutmagyňyza näme sebäp boldy? Ýetäti sebäp ahalteka atyň Türkmenistana günden güni gyrylmagy. Sebäbi eger ahalteka baýtala başga tohum at çekilýän bolsa ya da şoň tohum barlygyny men bolsa ol şol ýagdaýda ahalteka atlan Türkmenistana ahalteka atlar arasy gany atlar hökmünde hiç kim sanawy geçirip bilmeýär. Daşary ýurduň adamlary, halkara jemgyýet ony hiç haçan ikrar etmeýär. Şu mesele. Onuň üçin hem ýüzlenip institut bilen ilkäre bir bagly ýagdaýda hemmesini barlan jipmejik ýola getirin, onuň öz başyňyzda işler berin eger laboratoriýaňda. Ýöne ol edenetdiligi başga hiç şart däl. Gepler Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi. Vice Prezident General Dostumyň ýol başçylygynda Awgan özbekleri merkezi hökümetden närazylyk bildirenden soňra Awgan türkmenleri Prezident Ganydan özleriniň nägeledigini elan etdi. Awgan türkmenleriniň medeni birleşik jemgyýeti dün Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň Mazar Şerif şäherinde uly ýygnak geçirip türkmenleriň hak hukugynyň äsgerlenmeýändigini ýazgardy. Türkmen kadrlarynyň döwlet wezipelerine kabul edilmeýändigini bildirdi. Awgan türkmenleriniň medeni birleşigi jemgyýetiniň başlygy Isak Behmen bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Welaýat Badgys, Faryab, Jowzjan, Balyk, Kunduz, Baglan hemmesiniň atraplaryndan türkmenler maslahat geçirdiler. Muhammed Eşref Gany reis jemhur saýlaw wagtlarynda türkmenleri o ýyldyza çykardy, asmana çykardy. Öran ýaxşy gepler aýtdy. Maglumaty bar ekeni. Türkmeniň ýaxşylygyndan, mertliginden bir gepde durýarlar. Hemmesiniň kampanyasynda hatda pul ýok ekeni. Pul hem özlemiz jemläp gatnaşdyk. Ses berdik. Prezident türkmenleri 5-nji milliýet tanady. Şertnamanyda gol çekjek diýdi. Birler pul özlerimizden, maşin özlerimizden, obalarda arbaplarymyz birini baglap raý berdiler. Prezident boldy, bolup oturulanda meni 64 kişi bilen çağırdı erge. Sizler işinizi etdiniz, hizmet etdiniz, kemini koymadınız. Meni bana erge getirdiniz. Prezident boldum. Indi nöwbat menden diýdi. Ýöne bana azyrak wagt berin. Hazırım şu wagt berin. 2,5 ýyl boldy. Ses çykararsın diýdik, hemme 90% türkmenler razy boldy ses çykdygyna. Saýlawda eden wadalarynda durmadymy Prezident Gany? 1% durmady. Wezaret welaýat, riýasat, kedirlerinizi getirin diýen bolsa, bir gepim aýtmady bol. Birle şonda hem hewsele edip oturduk, ulak atmady. Ondan soň maslahatymyz şol boldy, birler hem sesimizi çykarady. Awalyn şol Mazar Şerifde, Mazar Şerifim türkmeniň merkeziýeti bolup oturýar. Şordan ses çykaryp başlaly diýdik. Munyň bilen eşitmese, birler Kabil, paýtaxt Afganistana barıp o ýerde ýygnak edip, şunyň ýalan aýdyşyny, aldawçylyk ne, jahaniyany bildireli diýdik. Demirgazyk Awganystanda Faryab welaýatynda da Türkmen Awgan serhedi gidişine daýyşçylar böleki jeňçiler ýerleşdi diýip bize maglumat gelýär. Tutuş Awganystanyň Türkmenistan bilen çäkleşýän sebitlerinde jeňçiler bar. Bir tarap diýip oturumlaryň bärde ýagda yaramaz da. Bärde ýagda yaramaz. Ýöne Türkmenistanyň siýasatyny ol urduryň börde. Niýde bolsa da Türkmen şu damarynda Türkmeniň kany bar. Çok gepler için halkı çağırıyorlar. Yara kalmana Türkmenler Türkmen bolsa Türkmenistanımız aman dursun diye hep hemmesinin kellesinden bak. Çünkü ansatlıkta
Türkmenistan'ın seretlerine boğakçılık ya başkalarını Türkmen mülaka ettikler. Töhbetdeşlik geçirip azatlygy ýetiren Şaýmerdan oğlum Radi. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu, habarlar günneligi gepleşigimizde dowam edýäris. Türkiýedäki soňky ýagdaýlarla baglanşykly maglumaty Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dikkatyňyza ýetirýän. Türkiýede geçen annawyny Cumhuriyet gazetiniň metbuat işgärleri bilen Halkyň Demokratik Partiýasynyň halk wekilleriniň tutsak edilmegi halkara jemgyýetinden bolşýaly yerli intelligensiýanyň alada goýan esasy mesele guruldy. Bunyň dowamyna Türkiýanyň iň esasy gazetleriniň biri bolan Cumhuriyet gazetiniň işgärleriniň tutsak edilip, neşiriň hem döwletiň hasabyna geçirilmegi barasynda karara gelinmegi we şol ruwatyň özünde de Meclisdäki Halkyň Demokratik Partiýasynyň halk wekilleriniň tutsak edilmeginiň ýurtda dartynlygy möwjudynlygy, munyň netijesinde de ykdysadiýet bilen bir hatarda halkara awraýa hem zeper ýetirenini aýdylýar. Türkiýanyň hökümetiň tarapyndan çykyş etmeýän metbuat guramalarynyň biri bolan Sözcü gazetiniň işgäri Baýry Türk ýazyjylardan Nejaty Dogry ýurdun başdan geçirýän ýagdaýyny şeýle beýan edýär. Arçynlary prezident köşküne çağırýarsyň. Häli şinni özüň halkyň adamy ýaly görkezmek üçin. Halkyň Demokrat Partiýasynyň halk wekillerini prezident köşküne çağıryp tutsak etmegiň deregine agdy berlik üçin demokratik ýoldan töwerli eden bolsaň has gowy bolardy. Türkiýede 6 milyon adamyň sesini alan HDP'niň halk wekillerinden 9 sanaty tutsak edildi. 15-nji iýul döwlet agdalyşygy synanşygyndan soň meclise ikinji gerek bomba zyňyrly. Cumhuriyet gazetiniň 9 sany metbuat işgäri hiç ýyly tutaryk görkezilmän zynnyna atyldy. Mundan 72 ýyl owul edilen şeýle maksatly synanşyk ýaly. Şol döwürde taň ady bilen neşir edilen bu gazet hökümeti tanqidlan soň hökümet tarapyndan öjüktirilen märeke çapgana enjamlaryny döwüp dargadyp gazetiň jaýyny ýumurupdyr. Türkiýanyň uly tirajly gazetlerinden Hürriyet gazetiniň işgäri Ahmet Hakan hem ýurtda bolup geçen ýagdaýlar barasynda öz garaşyny şeýle ýazypdyr. Bu ýagdaýa adata akyl bilen düşünmek mümkin näl. Muň aňarsynda adata akyllanam üýtgeşik akyl bar bolmaly. Birden bir günüň içinde Cumhuriyet gazetiniň metbuat işgärleri bilen Halkyň Demokrat Partiýasynyň halk wekilleri tutsak edildi. Ýogsa da hökümetiň dostlarymyzy köpeldip düşmanlary azaldar diýip beren wadasynyň hakyky manysy muny anladýan olaýmasyn. Hökümetiň täze taktikalary ynha şeýle. Adamları helak etmeň diýene, "Ha, şeýlemi? Sen gülençe ekeniň o" diýerler. Opozisiýa hökümine azajyk gurdat diýjek bolana, "Hany, muna meňden derrew" diýerler. Türk metbuatyna soňky çykan habarlarda Halkyň Demokrat Partiýasynyň eginleş baş tutanlary bilen halk wekilleriniň tutsak edilmegini sülçülüň öňünde protest eden makaly göz astynda alynan Demokratik Sewitler Partiýasynyň eginleş başlygy Sebahat Tunjeliň gazety ekidilip, soň ýaragly terrorçylykly gurama agza bolmakda we terror toparynyň propagandasyny etmekde aýyplanyp tutsak edilendigi ma'lum edilýär. Halkyň Demokrat Partiýasynyň meclisdäki topary bilen merkezi dolandyryş geňeşiniň bililikde kabul eden kararam halk köpçüligine ýetirildi. HDP'niň metbuat geňeççisi Ayhan Bilgen kanun çykarjy organlaky işler togtatmak barasynda karara gelinendigini bildirdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.